Aşgabatyň çetinde açyk meýdanda has dogrusu awtouloglary satmak üçin niýetlenen bu ýerde gök önümlerini ýere döküp sowda edýän bu telekeçileriň mundan bir näçe hepde ozalam paýtagtyň içinde öz sowda nokotlary bardy. Geçen ayın ahırında paytagtyň Hitrovka ady bilen tanalýan bölегindäki Daýhan bazarynyň ýumrulmagy bilen ol ýerdäki sowdagärler paytagtdan 10 kilometr uzaklykdaky Altınasır Gündoğur bazaryna göçmeli edildi. Tekçeler, tilärler ýaly sertler gözüňinde tutulmadyk bu ýerde telekeçiler ýagynly gün ýagsyň, güneşli gün hem günüň asagynda haritlerini asfaltyň üstünde serip satmaly bolýarlar. Onsoň bu ýagdaýda satlyk haritleriň zaýlanýan gezeginiň hem seýrek däldigine aýdýarlar. Aşgabatly teatr aktivist Nurberdi Nurmammedow gürüňe gidýän sertleriň ozurky Daýhan bazarynyň sowdagärleriniň ýysyna yaramaz täsir ýetirendigini aýdýar. Daýhan bazary ýapylyp o taýdan kovulan satçylaryň bir bölegi özlerini Gündoğur Altınasır bazarynyň daşyndan kum gepeleriniň aslynda yer gözlenmeli boldular. Daýhan bazarynyň yapılmagyna bir ay töweregi wagt geçenem bolsa, olaryň onun ýerlerini döwlet tarapyndan intägem yeterlik derejede şert döredilmeýändir. Olar günüň aşdynda hiç bir tarapyndan goralmadyk ýerde öz haritlaryny satmaly bolýarlar. Haritlar şeýle ýagdaýda daýylynýar. Gögne jaý däldigi aýdylýan sertler bilen birlikde telekeçiler täze arenda nyrklarynyň hem özlerine agram salýandygyny aýdýarlar. Eger de sowdagärler ozal paýtagtyň içindäki Daýhan bazaryndaky sowda nokudy üçin gündelik 6 manat tölen bolsalar, häzir Aşgabatyň çetindäki Altınasır Gündoğur bazarynyň ulug satylýan ýerinden özlerine bölünip berilen nokudy 12 manat tölek etmeli bolýarlar. Şol bir wagtda da telekeçiler täze nokotlaryna çelini ağırlygyň uzaklaşandygy üçin alyjylarynyň ozarkysyna görä azalandygyna aýdyp nägilelik bildirýärler. Habarçymyz Murat Gurban bilen söhbetdeşip bolan sowdagärler hutsu sebäpli öz haritlaryny ýerläp bilmän ziýana galyandyklaryny hem gurrun berýärler. Memorşaly göwönüm haritlary şalt gaýlanýan haritlar. Şol sebäpden ol haritlary her bir telekeçi şalt ýerlejek bolýar. Emma häzirki ýagdaýda öňkü Daýhan bazarynyň Altınasır Gündoğur bazaryna göçürilmegi bilen şol bazaryň aljylary azalypdyr. Munyň sebäbi şo aralygyň uzak bolanlygy bilen baglanyşdyrýarlar. Şonuň üçin öňkü möçberde haritlaryny ýerläp bilmeýändiklerini öňkü Daýhan bazarynyň sowdagärleri aýdýarlar. Bu ağırlykda Daýhan bazaryndan täze ýere göçürilen sowdagärler bu görýän sertleriňizde gün güzäran aýlajak bolup, alyjylary öz haritlaryny açyk asmanyň astynda oturup hödürlemäge mejbur bolýarlar.